bir gowy iş her bir musulmanyň ýadyna düşýär gedip bäker. Bir jowan oglan, ýa bir jowan gyz oglan birden Hudaý taraplyň ferişte ýüregine oklaýa, "Ay şu günäni men äpbereýin" diýe. Bir öwrenişin hemişe bir günäge murtakip bolup be, "Ay şunu men äpbereýin" diýip ýüregine düşýär. Her bir musulman adama. Şol bir tor ferişteler Hudaý Taala iý beripdir. Fakat musulmanlaryň ýüregine gowynda oklap otýda. Pek Allah'ın lütfü bi. Ay men inni şu günäni äpbereýin boldy mi diýen diýdirýän. Ay men inni Qur'an-ı Kerim okyp başlaýyn. Yani her aysynyň adyna düşýändir. Ay men bir Qur'an okuýyn. Ay men bir Qur'an hifz edeýin. Ay men bir gowy iş edeýin diýip ýürege düşýändir. Şol pek Allah ferişteyi berýär biziň galbymyza goýmaga. Emme şu taýda biz näme diýäs? Gowdygyny bilýärse, ay arada gelsin diýip şonu ödeşýär. Ya aýt geçireýin diýäs. Ya imtihanatdan geçsin diýäs. Ýogda imtihanatdan maşo geçsin. Ýogda toýun maşo geçsin. Oglanjyk dünýäge gelecek bolýar şo geçsin. Tätilçilik tabastan maşo geçsin. Tomuz geçsin. Ýaz geçsin. Kış gelsin. Güýz gelsin. Şeýtirip barýar. Yaş 20 bardyr. Häzir 100'ünden Qur'an okyp bilen atda.